Indi gutarandyr läläň hymmallyň, Adam bolgun balam, baran ýeriňde. Yssy, sowuk, ýadaw, yňňyl-çyňňyllyň Bolmasyn kynçylyk gören ýeriňde. Meňzeş ýalam hemmäň ýüz keşpleri, Iýýän nany, geýýän egin-eşikleri. Siňe sinet bardyr üýtgeşik ýeri, Tapawudy salam beren ýerinde. Salamdan başlaýyn men ak patamy, Bu söz ýuwar ownuk-uşak hataňy. Sylasaň gaýyn ene, gaýyn ataňy, Säher salam bergin turan ýeriňde. Edebiň aýagam, başam salamdyr. Ýürek joşam, göwün hoşam salamdyr. Seni uly ile goşan salamdyr. Ilden çykýa, mundan ýüzün öwüren. Edep diňe salam diýip oýlama. Çigit çigitleme, sakgyç çeýneme. Magnitofon açan bolup aýnama, ile ýakmaz saňa ýaran ýerinde. Tämiz bol. Döşüň açyp, ýüzüň tutma asmana. Abraý gelýän däldir atyr ysgana. Mahabat bermegin priçoskaňa, moda kowalaşma baran ýeriňde. Garaz, kişmiş iýseň, bir ýany çöpli. Garamata ýakyn uzyn etekli. Gybatdan daşda bol, bolgun edepli, oturmagyn uzyn diliň saýran ýerinde. Tämiz bol. Kir suwuň köçä dökmegin. Goňşyň ýelesinde keçe kakmagyn. Öýüň syryn alyp daşa çykmagyn, gep-gürrüň sem bolsun dörän ýeriňde. Aýyp bilgin, goýunlaň mäleşip dursa, Itiň açlygyndan ýatyrka üýrse, Kemlik bilgin, gaýyneneň tamdyra girse, Ýer ýarylsa ýagşy, duran ýeriňde. Ýatma görgün gyzym jan, üstüňe gün doguryp, Eglip galgyn ýüzüň käbä öwürip, Jüýjejikleňňi daşyňa egrip, Köpelibergin, balam. Baran ýeriňde. Gynanmagyn gidýän diýip durmuşa, Şeýdip gitmek bir berilýär bir başa. Seresap bol, galyp birden gargyşa, Bu ýollarda büdüreme, enteme. Hyzmat etmelisiň üç sany äre, Ilkinjisi gaýynlara, hossara, Ikinjisi bolsa namysa, ara, Üçünjisi saýlap-seçen ýigdiňe. Ýatda sakla, nirde bolsaň uýasyň, Agaň üçin namys atly söýesiň, Şo söýäde ýalňyz özüň eýesiň, Şu pentler guýlan bolsun zannyňa. Dünýäde gowy zat bolmaz saglykdan, Bu dünýäde bolsun paýyň deňlikden, Kösenmeli bolma görgün kemlikden, Ýüzüň düşsün ogla, gyza, agtyga. Garaz, şeýdip geçsin her günüň, aýyň. Kömek gerek bolsa duýdur, ylgaýyn. Seni görüp gynanmaly bolmaýyn. Çuwal bagşy gygyrandan ýanyma.